Halkara bir tarapy güni münasibetli Türkmeni Owa Hyjrlyk Institutynyň guramagyna dünýäniň birnäçe döwletleriniň hemde ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda sanly ulga marhaly injener we kompýuter grafikasy boýunça ikinji halkara internet bäslaşy geçirildi. Dünýäniň 8 döwletinden 31 ýokary okuw mekdepleriniň hemde ýurdumyň 20 ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň gatnaşmagyna geçirilen halkara internet bäslaşynyň esasy maksady talipleriniň dürüjlük işini höwetlendirmek, öz başlyk işlemek enliklerini ýoklandyrmak hemde giňişlerini pikirlenmäni ösdürmek, şerekime nazary we amaly okuwlarda alynan bilimlerini we başarlyklaryny berkitmek, injener we kompýuter grafikasy boýunça alymy täzelikler hemde döwrewap tehnologiýalary özleşdirmeklerini gazanmakdan ibarat boldy. Halkara internet bäslaşyna gatnaşan ýokary okuw mekdepleriniň professor muallimleri we talip ýaşlary şeýle halkara bäslaşyna gatnaşyp öz okuw başarlyklaryny açyp görkezmäge düredirilen giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda şeýle-de arkadagy gahrman serdarmyda alkyşlaryny beýan etdiler.